Salam mehriban yurttaşlar, salam aziz vatandaşlar. Şunkü gepleşigimizde hemmäňizi hoş gördük. Şunkü gepleşigimizin temasy vatandaşlar şu Stalin döwründäki 1920-nji ýyllaryň 1938-nji ýyllar aralygynda şu Türkmenistandan sürgün edilen vatandaşlarymyzyň esasen dinanlaryň ölüm bilen yüzbeýiz bolmagy, olaryň başga bir ýurtlara sürgün edilmegi, ýani şu Stalin repressiýasy diýilýär-de, şol tema barada ýurtdaşlarymyza öz pikirlerimizi ýetirelim vatandaşlar. Şoň üçin şunkü gepleşigimizi şol Türkmenistandan sürgün edilen vatandaşlarymyzyň geçmişi barada, tarihimiz barada gurrun etjek. Vatandaşlar şu Türkmenistanda hiç haçanam tarihimiz barada ýa-da şu Stalin repressiýasy diýilýär, şu sürgün edilen vatandaşlarymyz barada hiç haçanam ne telewizionyada, ne medeniýetde ýa-da bir başga bir medianın başga bir nemelerinde, platformalarında hiç açanam çykyş edilip şu temadan hiç açan gurrun edilmendi. Şoň üçin vatandaşlar şu öz pikirlerimizi vatandaşlarymyza ýetirelim, sada dil bilen şolar bilen paýlaşalyň diýip şuny bir arada siziň bilen. Hoş geldiňiz ýene bir gezek. Hayat Hanım başdyna size söz bereli. Esenlikler vatandaşlar. Indi bir neçe wagtdan beri şol repressiýalar barada gurrun edilýär-de. Indi köplenji repressiýadan edilen erkekler barada gurrun edilýär. Repressiýa edilen erkekleriň arkasynda maşgalatynam repressiýa edýärdiler. Bularyň ejelerini, gyýyklaryny, aýallaryny, çagalaryny edil özlerine çiyanak repressiýa edilýärdi. Meşhur gulaklar vardır. Stalin'in repressiya kadar terör dövründe. Şolaryň Orta Aziýada iň uly aýallar üçin gulak nemede Kazakstanda ýerleşen eken, adyna Alжир diýen ekenler. Alжир diýmeken Akmalinski lager, Жон изменников Родины diýär. Indi bu repressiya edilenler halk düşmanı diýip repressiya edilýär. Indi bularyň aýallarynyň şol halk düşmanı ýarlygyny alanlaryň aýallarynyň bolýan nemesi türmesi eken bu Alжир türmesi. Munyň özelligi näme? Özelligi şol halk düşmanı diýip repressiya edilen adamlaryň aýallarynyň, ejeleriniň, gyýyzlarynyň ýa-da garyndaşlarynyň ýerleşýän ýeri eken. Hani dünýäni kulaklarga tiken bar eken. Mesela Markuta, Kalyma, Salafi, Sibir var. Olarda da öz içlerinde aýallaryň koloniýalary bolýan eken. Ýöne şu Alжир iň uly ýörüte aýallar üçin nemedilen, döredilen türme eken da içinde 8.000 çellik aýal alýan eken. Berde şertleri edil, bu türmenin şertleri edil, erkeklerin türmesi yana, edil şu erkekleriň nemesi yana, agyr fiziki zähmet, ýol gurulşygynda, agyr işlerde, hemmetinde de ullanýan ekenler bu aýallary. Fiziki agyr işlerde edil şol erkekleriň türmesi yana aşlyk, keselçilik, gynama, bareken onun üstüne de bulara cinsy zorluga ullanýan ekenler. Cinsy zorluk ullanýarlar, bular göwreli bolýar. İnsan da şu şertlerde doğýarlar we bularyň o doğan çağalaryny elinden alýarlar. Garas insan da şu bir muamele görýän ekenler-de. Endi şöyle bir zat bar da. Elbetde Gazakstanyň nemesinde, türmesinde Türkmen aýallaram, Türkmen repressiýa edilen adamlaryň aýallary, ejeleri, gyýyzlary mutlak bolandyr. Ýöne biz elimizde arxivler açylmandan soň biziň elimizde hiç hili bular barada neme ýok. Hiç hili maglumat ýok da.
Yani şol Estonya'nın bir platforması var. Komünist Kramer deyip komünistlerin eden cinayetlerini dergeyen bir platforma var da. Şonun berýän maglumatlaryna göre 1937-nji ýyldan 38-nji ýyl iň ýanky repressiýalaryň güýçli wagtyna dogry gelýär şol bir ýyl. Şol bir ýylyň içinde Türkmenistandan neme repressiýa edilen adamlaryň sany 10 miňden kän diýär. Şo wagt ilatyň nemesi sany 1 milyondan geçýän eken. 1 milyon takminan 300 milyon, 1 milyon 300 bin adam var eken da. Şondan 10 miň adam, 10 miňden gowrak adam halk düşmany diýip nemetdiýär da cezalandyrylýar. Şondan 4 miňden köpsi atyl öldürilýär diýär da. Indi şol 10 miň adamyň elbetde o Türkmen maşgalasy gaty geniş ulu maşgala, iň azyndan bir 4 şagasy bolýar olaryň. Indi bir düşünün 10 miňden gowrak adamyň bütün maşgalalary repressiýa edilen bolsa, aýaly, gyzlary, ejesi, çagalary, muny 10 miňi bir näçe esler köpelden wagtymyz we 50 miňe ýakyn adam bolýar. Yani bir Türkmenistandan şunça adam repressiýa edilen bolýar da. Ondan soň ene şol geçenlerde aýtyp geçipdi, Bakuda geçilen siyest bardy. Şoňa giden bizim 7 sanyk türkologumuz, lingwistlerimiz, intelligensiýamyz bardy şo siyezde gatnaşýan. Şolaryň hemmesi repressiýa edip öldürilýär da. Bulan arasında Muhammed Geldiýew bar, Beki Bekiýew, Kulbeşerew bar, ýene 4 bizim Türkmen intelligensiýalarymızdan bar. Bularyň elbetde maşgalalary bolandyr. Elbetde maşgalalary bolandyr, ejeleri bolandyr, çagalary bolandyr, aýallary bolandyr. Ýöne biz bular barada hiç hili elimizde maglumat ýok. Mesela, ene Gaýgys Satabaýew bar. Munyň maşgalasy näme boldy? Biz bir Aytakowyň maşgalasynyň ene nemede TikTok'ta arada çıktı oğlunun aýtyp bermesi. Aýtdy nedir way Aytakowyň oğlunun ýatlamalaryny çıkardylar şonda. Ejesiniň tutsak edileni aýtýar da şo ýerde. Ejemem alyp gitdiler diýip. Biz ene bir şonuň aýdany bilen bir sana aýalyň gidenini bilýäs. Ýöne näçe sana 50 miňe ýakyn takminden 50 miňe ýakyn adamyň repressiýasy bar da. Mesela iň azyndan bir 30 miň zyanallarymyz bizim çağalarymyz we zyanallarymyz repressiýa edilen bolmaly da. Şol lagerlerde çüredilen bolmaly. Ve biz bularyň hiç aýsyny adyny bilmeýär. Näme üçin? Sebäbi arxivlerimiz açylanok. Ve neme var da bu zyanallar indi bir ýerde bolýar, köpsi ölýär bu zyanalların o türmelerde. Gaýdyp gelenler hem gaýdyp bir şekilde adam hökmünde bir insan hökmünde hayatyna dowam edebilmeýär da. Sebäbi bular şeýlere döwülýär ki o ýerde. Yani çıkıp gelen soň bu aýallar stigmatizasiýa geçýär da, izolasiýada ýaşamaly bolýarlar. Sebäbi bulary hiç kim bu gyzlary öýlenmeýär, hiç kim adam etmeýär. Bularyň öýlenme neme durmuşa çykmaýan höwetem bolmaýar. Sebäbi o ýerde jinsi zorluklar, insandaşy gynamalardan soň bularyň psihologiýasy bozup diýen neme bolýar bular bir insan däl. Ýöne diri getdiren bir ölü diýsegem bolýar bulara. Bular insan ýanak ýaşap bilen oýan. Bular gelenden soň neden bolup bilýärler, ne ýar bolup bilýärler, ne ene bolup bilýärler. Gaty uly ýetdi. Bak, bu bizim aýallarymyzyň, zyanallarymyzyň repressiýa edilmegi gaty uly neme negativ sonuçlar nemekdiýär. Kaldırıyor. Yani bir topar zayilanan hayatlar, onun üstüne de näçe doğulmadık çağalar zayilanan, ömürler zayilanan hayatlar bütün düşüne tragediya da. Bunun üstüne de bu travma, kolektif bir travma. Transgenerasiya bir travması değil ama bu da nesilden nesile geçiyor bu travma. Mesela mene psikoloji ve epigenetika diyen
disiplinalarda bular şeyle diye bu travma şol wagtda repressiya döwründe alınan travmalar 5-6 nesle devam edip bilýär diýär. Men şu wagtda nädip nesilden nesile geçende nähili negatif bir miras kaldyryp gitýänini Bravaç Beste üstünde durup geçekdamynyň. Bular her nesile geçende özünün negatif bir nemesini oýup gitýär, mirasyny oýup gitýär bu travmalar. Mesela birinci nesile şok içinde galýar. Bular eýem depressiya, psikosomatik ağrılar, psihikasynyň bozulmaklary ýanak nemeleri yaşaýarlar. İkinci nesil buların çağılary eýem korku we enamsızlyk içinde ösýärler. Bularda eýem depressiya ýene miras galýar. Gaýgy bozuklukları, ýürek damar keselleri, uyku bozuklukları ýaly negatif nemeler, simptomlar beýem ikinci nesile geçýär. Üçüncü nesilde eýem kimlik bozulmasy emele gelýän eken. Üçüncü nesilde eýem kökden kopýar. Kökden kopma prosesi ve bunların içinde gizli düşmanlık ýanak nemeler, simptomlar ortaya çıkýar diýär. Bularda eýem üçüncü nesilde autoimmun keseller. Autoimmun kesel demek özüň organizmiň immuniteti senin öz öjüklerine saldırması. Yabancı görüp öz öjüklerine saldırýar da. Ol keseller, metabolik bozulmalar, duygusal durnuksuzluklar ortaya çıkýar üçüncü nesilde. Dördüncü nesilde eýem psikosomatik bozukluklar, kronik ýadawlyklar ortaya çıkýar. Beşinci nesilde gaýgyçyl ynamsızlyk häla dowam edýär. Altıncı nesilde bu travmanyň eýem simptomlary ýuwaş gitmeli diýär da bir şert bilen. Haçan da bu travmanyň üstünde işlenen wagtda. Psikologiyada şöyle bir zat var. Bir travmirowany adamy tagalaşdyrmak üçin bu adamyň geplemesi gerek. Baro içindäki başyndan geçiren zatları aýdyp, bu içindäki travma bilen yüzleşip, ondan soňra ýan bu adamda sagalaşma başlaýar, iýleşme başlaýar diýär da. Eger bu edilmese, bular dowam edip durýar diýär, iýleşmeýär diýär. Hökmany ýagdaýda bu içini bu adam dökmeli, yüzleşmeli, ondan soňra ýan iýleşme başlaýar diýär. Edil şeýle de transgenerasiya travmalary cemiyette edil şol ýanak nemeler, prosesler geçirmesi gerek diýär da bu cemiyet hökmünde bu travmany aýdyp, bu diýmek näme? Nemelerin açylmagy. Arhivlerin açylmagy, arhivleri açıp, indi köp arhivleri ýok edendirler elbette. İnsanların ýadyny oýandyrmak. Bu içinde bu adamların bilýärler bular kime näme edilenini. Buların geplemesi, buların bu zatlary ortaya çıkarması, bular bilen yüzleşmesi. Deňe şol ýanak ýagdaýda jemgyýet sagalyp bilýär diýär da, iýleşip bilýär jemgyýet diýär. Bolmasa jemgyýet her nesilden soň degradasiýa geçip başlaýar diýär. Şeýle negatif nemeler nesiller boýunça dowam edip bilýär diýär da. Ýöne bizde häle bugüne repressiyalar dowam edip gelýär. Muňa bizde modern repressiyalar diýerler. Modern repressiyalar hökmünde dowam edip otur. Bizde aýal türmelerimiz vardır. Häzirine bizim kardeşlerimiz o türmelerden ähli insanda bolýan zatları dile getirerler, aýtyp bererler. Ýöne o häle bugüne dowam edip otur ve biz bu zatlary ortaya çıkarmadan, arhivler açılmadan, yurttaşlar, vatandaşlar, arhivler açılmadan, insanlar bunu dile getirmeden, bu zatı ortaya çıkarıp biz bu travma bilen, bu ağrımız bilen yüzleşmeden bizim cemiyet hiç wagt sagalmaýaram saglyklы bir cemiyet bolup bilmeýärsiz. Şonu üçin bu zatlar aýdylmalydyr. Adamlar sesini çıkarmasızlık bu travmanın devam etmesi, çüremeniň devam etmesi demekdir. Şonu üçin internet bardır häzir. Her kimin içinde bardır. Her kim enamamalarynyň aýdyp berelleri bardır.
eşderleri vardır, duyarları vardır. Hani elden ele geçen yazmalar, arşivler vardır. Bunların hemmetini internette açmamız gerek. Adamlar cemiyette bir yerden biz sağalmamızı, iyileşmemizi bir yerden başlamamız gerek. Ve bu zatları artık sessiz oturmak olmaya, sesinizi çıkarıp bu zatları ortaya çıkarmak gerek ki biz bir sağlıklı cemiyet, bir halk olalım. Sağ olun. Sağ olun Hayat Hanım. Şu katı vahşi bir cezalandırmalara duş gelipdir da Türkmen halkı şu zamanlarda. Yine de son arkasında şu Stalin represiyası değil da şu Stalin represiyası şu an kıvnem devam ediyor Türkmenistan'da. Bu da yine de arkasında Rus imperiyasının ediyen bir oyunları, şoların ediyen cinayetleri, şoların metotları bilen devam edip dur. Şun kıvnem. Şu edilen, şu dövürdeki edilen represiyalar şun kıvnem devam edip dur vatandaşlar. Bunun yankı hayatının birleşiyali her bir vatandaşın bilmesi derur. Bahar Hanım başlığına söz verelim. Melek'ten oğlumun deme söz verim. O işe sağ. Melika Moğol'un başlığına söz verelim. Hayat Hanım yani yine şu ayarlarını, karanlıklarına, sürgün ettilerini var aytdı da indi şoran hocaluğuna çağılaram olmalı. Çağılar ne ettiler? Çağılarına yine şu Ukrayna çağılarını alıp kaçtılar. Şolar yani bilinen şu kulak değilip, ad verilip devlet düşmanı deyip tanıdılar. Emdäge talanıp öldürüm, sürgün edilenlerin hem adamlarımızın, vatandaşlarımızın hem çağılarını ekidenlerler deyip düşünýän men. Olaram kim bilýär näme bolanam barny gyzyklar görmeli. Indi hakykam şu repressiýa biziň şuun künümizde çenli dowam edip gelýär. Aýdyň insanlarymyz ýyzarlanyp, odan epe, awdy şükür ýar türmelerde her hil işkenceler bilen cezalandyrylýar. Muňa mysal edip, öz kardeşimiz Kenine Merdan Muhammedowa gaçyrdyp alyp gidişlerine mysal edip görkezip bolýar. Başga da Daşowdyň aýarlar türmesinde oturup çıkan zenanlar men bir goňşym şu Daşowdyň türmesinde oturup çykdy. 3 ýyl ýaşanýarlar oturdy öýtýän anyp bilen ok. Onsoň geldi ýaş gelin saat bardy. Şol gelenden soň bir 6-7 aý mı ýaşady. Bir ýere ýeten ok. Akly üýtgedi şoň. Akly üýtgedi, çağalarynam tanamady. Bir gelende normal ýalapdy. Gürrüň berýärdi şo taýda ýaşaýyş geçiren günlerini, agar günlerini elbette. Ýöne soň şol öz çağalarynam tanamady. Ýogurly 3 tane çağaram. Maýdaçyk çağarar ýetine, yetim barlar şolar. Şu türmede oturup çykýan zenandamyzyň türmedäki çekýän jebirlerini bara aýdyp berýärler, bol iki kulakly diňlär ýalylar. Ýüregi etden olan adam şonu diňlemeli demän ýok, güýjüm ýok. O taýda ýaşap, şo taýda çekýänler bilibermeni ýa Hayat Hanım aýtdy, psihologiýasy bozulýar. Ruh taýdan ölen olaýarlar gelip soň hakyky enede bolup bilmeýär. Çağatny energem edip bilmeýär, birine mähri söýgü berip bilmeýärler. Ýa hakyky bir neme aýakda gedip ýören ölüler ýalap bolýar.
türmelerden çıkan enelerin oturan yıllarına yitireyen dağıtlar gatıken sonra kim yerine koymalı? Soruyorum ceza almalılar elbette. Çağlarının ayrıcalıkta yitiren yılları, sağlığı, psikolojisi, maskarasını yitirdi köpüsü, işini, o enen ruh hali, o hapa, huvası, türmelerde çeken cevirleri, o ayakları altına alınan mertebesi diyecek mi? Bilmedim, bu zatlar kim yerine koymalı? Elbette şuna sebep olanlar, şunu edenler, şu baskıları, şu represyon edenler cevap vermelidir. Bu zatları sorduğun anlar önküyarı hayata gülüp bakıp bilecek adamlar değil. Önküyarı hiç tat bulmadık yani gazlı yerden devam edip bilmen emeleri yok. Yaşaysa hüvesem garmayayım sorum. Şun yer düşünüyenler men şu katı ilginçlikler yaşar. Men 2 tane ayarım şu ürünlerini dinlem son onu men dile getiresem veren o katı elbet. Yani hayatım ağdak geçti. Cinsel zorluklar edip çağırlar, gövreli alıp onları abort ettirip ya doğurup o tayda türbede o çağırların kim bilen yerleri ekidilip son yerde elbet katı güzaklar görülür. Bir ene türmede oturmalım. O ene diyen hani eneni neme yerde koyuyor. Kâbe deniyorlar dayla. Kâbem diyorlar ya enelerin ayağının altında diye cennet diye. Birin enelerimiz bak doğduğun içinde yaşatıyorlar. O eli çağa doğurmalı, terbiyelemeli, yetiştirmeli. Bizim eskerlenmeden şu enelerin elinden geçiyor. Bizim muallimlerimizden, sağlıkçılarımızdan, doktorlarımızdan hemmesini doğurup dünya getiren enedir. O eneli ekidip türmelerde eziyet edip, vurup, sütem edip men şutayda şunu ýaly bir näme edýän. Şu gurucu meclisiň adından arhivlerin açylmagyny bu baskılarda kimlerin eli barmagy bar bolsa hemmesinin orta çykmagyny talap edýär. Lüstrasiýa gaçynylmazdyr we hökmany ýagdaýda her bir Türkmenistanda ýaşayan milletine, ýaşyna, cinsine, wezipesine teretmeden hökmany lüstrasiýadan geçmelidir diýip düşünýän. Şubat. Çok tutmalydy. Soň ýene de söz alar. Sağ olun Melika Moly. Bahar Hanım baş üstüne size söz verelim. Şu neme Türkmenistan alınmagyny Stalin döwri, Lenin döwri ve Türkmenistan'a şeýle bir ediyetçilik edilendir. Bize Türkmenistan döwletini kurup beren, şerhetimizi çizip beren Gaýrysy Atabaýevy öldürendirler Rusiya tarapyndan. Bunlar diňe bara öňkü bu biziň bir uly bir taryhymyz. Bizim Türkmenistan halkı näle Kur'an'a veripdir. Bunu arhivden, hökmen arhivi açıp halka hökmen yetirmeli. Lüstrasiýa hökmen edilmeli. Men Melika Hanymy deme goldaýan diýenni. Bu diňe o döwürde galmady. Gaýrysy Atabaýewy öldürmek bilen galmady. Häzirem dowam edip otýar. Okuwçy wagtyndan edýändirler. Okuwçy wagtyny geplemäge ýol berýänlerdirler. Hiç näle ayrımçylyk bolýar. Aňyry gowukany, baýyň çagatyny bäri çekendirler, garybyňkyny itekleýändirler. Käbi agzy birlik bolmasyn diýip edýärler. Men agzaly mektep wagtyndan agzaly etip başlaýarlar.
Garaşsyzlyk aldyk. Hani illüstrasiya geçildi mi? Geçilmedi. Bizim tarihimizi o yerde bir açıklap aýtdy my? Nädip biz Russiýanyň golun eliniň aşagyna geçdik. Soňuna nähil edip biz garaşsyzlyk aldyk. Nädip biz garaşsyz boldyk? Kimden garaşsyz boldyk? Nerden garaşsyz boldyk? O zatlar bize aýdyldymy? Deňe garaşsyzlyk boldy. O da kağız ýüzünde. Hem Russiýanyň eliniň aşagynda biz. Türmelerde ayal türmeleri var. Neme tutulan wagtynda suutdan öňünçe Abdüşkürde oturan ayallar bilen men gurrundaş boldum. Aşgabatda işlem wagtym. Olaram türmeden ýaňy boşak gelen wagtda iş özäp, entäp ýören wagtlary bile işledik. Şo wagtynda uýudan bolsa şunu aýtaýyn, şu küçücük telefon kullanıyorlar da. Näme üçin türmelerde telefon yok? Ine Türkiye'de görüp otursa türmäçileri, kinolarına da görüp otursa. Näme üçin şu öýü bilen, maşgalasy bilen telefonda günde bir gezek gepleşmäge ruhsat edilýär. Eline de kart bolýar. Näme üçin bizim Türkmenistanda bizaklar yok? Näme üçin ayallar şu küçücük telefonu oňa adyny ad goýupdyrlar, kazyol telefon diýilýär. Täbi gepleşip durkan daşyna sesiň eşdilýän ekanda, ýaňdakylarym sesiň eşdilýän ekan, şoň üçin hem kazyol telefon diýen ekanda. Şonu telefon var sizde diýip yorgun düşöğüne çeli yırtıp diye silkelek gidiyorlar diye de. Şu da yorgun düşöğü sonunun özleri pahtasını yerine koyup şeyip özleri tüken ekerler. Yırtıp şeyip, yırtıp gözlemene ne mi gerek var? Şonu eli bilen tutsa da oluyor. O zaman telefondan ne için korkuyorlar? Türkmenin içinde telefonu ne mi haber çıkarabilir taşına? Çağlar bilen gepleşmek qadağan mı? Yani beydip ezik geliyorlar. Stalin'in rejimi häzirem ýürekdir, dowam edipdir. Şonu aşağına ayal tarapına pakete salıp ayal tarapına sokýan ekenler. Bu ýaşaýysmy? O zaman şu türmeden çıkan ayallar näme Türklerde aýdýandyr hayata küsmüşlik. Bizde de durmuşdan öýkelen bolýar, ýaşaýşyndan öýkelen bolýar. Şular türmäň daşyna çykanda näme boljak? Birem olaryň urulýany mümkin de. Mümkinler etip urulýany var ha. Aýtsaň ennamyň diken oluyor. Men özüm gözüm bilenem gördüm da. Nemede Aşgabatda yabancı şubada yattım. Biz öz Türkmenistanymyzda Aşgabatda bardak yabancı şuba, biz yabancı oluyoruz. Tutuyor yolda gidip barayla bolsaň, tamdyrda işläp dursaň, barya polisiýe gelip iteklep maşina mindirip äkdiýe yabancı şubada oturýan. Şonda giýiji ira bir zenany yaş gelin mi kızım bilmedim, yaş karası onu ektiler. Hiç saatlik geplemedi. Şöyle kapandı oturdu aşağı. Yüzünü kitlemetti oturdu. Hiçbir soruyorum, geplenek, yüzü gözüm kapkara şeyip oturdu. Bunun başında näme geçen olma mümkün? Şu derece dilini yudu oturur yani. Son saat 3'e yakın mı? 2 mi 3 mi bilmeyen. Şu da aralıklarda bir gelin ekti. Gämeden midi, bağırdan midi, şun gämeden diýdim hadin şu. Ekidip eýle urupdyrlar, indi ayallarym bilýär. Kapy getirende kapy şakyrt edip açyldy. Bizi şu türmede suut bolmadan öň ýanda oturan sorak dilen ayalların ýanyna yabancı şuba diýip bizi neme diýär ekdiler da. Näme üçin biz şolary görüp gorkmaly? Şoň üçin şolar bilen biz bir ýerde goýýar. Bir gün saklap erki uğrar diýär da. Neme diýär? Patputyňy ýygnap ýeriňe gitdi, ýurduňa gitdi. Biziň ýurdumyz daşabız. Aşgabat bizden başga daşa döwlet ýaly etdiler. Soňundan bu ayaly kapydan girizdiler. 2 ayal bolup ılgap bardylar da goltuklap şeýit geçirdi. Ayal zordan geçdi ýerine. Arkasyny bir açyk gördük. Bir-birine gepleýärler, menim gördüm ýa-ni. Dubinkan izi var, çyzyk bolupdy. Dyrnagyny bir diýersen, ýa daşyna ganyjak da şu eti çykypdy. Ýüzünde sadece ýugaç perde bolupdy. Ene bir ýagdaýa getirýärler. Näme üçin gorksun? Näme diýär, ýalanyjy ursan potsun gorkar diýär. Ana şonu şeýit getirdi, men şonu gördüm, men gorkmaly. Olaryň düşünjesi şu.
O zaman türme diýse dagdyrap durur ýaly jübüsinde näme zady bolsa çykaryp berip yeter ki men türmäge gitmäň diýip sandyraklap polisiýa görende yo köçäň aňyr başynda polisiýa görseň bir hepde öýüňden çykman oturmaly da şolar ýaly ýagdaýy getirmek üçin edýärler bu zatlary. Hani Stalinin rejimi häzir, Russiýanyň rejimi häzir ýörenäkmi? Biz garaşsyzlykmy? Garaşsyzlyk bolany näme üçin bular ýalaga diýip. Daşuwdyň türmesinde aýallar otyr. Günüň aşagyna öýüňden getirip ýeksin diýe da zatlaryň. Eger sen garyp bir ýygyňdan pul getirip bilmeýä çağalaryň şoň üçin hem günüň aşagyna ýüň diýdi. Bulam boğazına yapışıyorlar. Dem ısma oluyor. Şonda tuvalete gidip birine de aytmana utanıyor. Men siydik içtim diýmäge. Şu bu dem kısmı bolmayın. Arkayn dem almak için bardak bilen tuvalette siydiğin içene kalırlar. Her tuvalete gidenler stakan diýes da bizimle bardak diýes Türkçe. Bardaga siyip şu siydiğin içene kalırlar. Şonu türmede oturan aýalyň öýdi, hakykat öýdi gurrun berdi. Men öýdüm ýakyndan tanýan ol aýaly, soradym, gepleşdim. Ýa-da aýal erklik anlydy. Şonu türmäge gidende gyýdy izinden baranyna ejesini tanamandyr, şu aňyrdan gelýän ejesini tanamandyr. Arryklap öýdüm saryýagyz aýal gapgara diýdi, ejemi tanamadym diýdi da. Ondan sonra gurrun beren aýtdy şolar ýaly diýdi. Günüň aşagynda üstüňde kölege ýok diýdi. Şon ýaly jelaly neme diýen. Osan şu ýerde ýumy diýdi. Oňa nemesi üstüňe urýar. Osan dem ysma bolýar. Olar osan tuvalete gidip nemeden seter diýip gidip osan tuvalete gidende siýdigini içýärler. Nemeden krantyndan su akýar. Su her ullanýarlar, ýuwunýarlar, näme etlerler. İçende de şondan içiye, olam kurçuklu su, şonda birinin içinden, birinin del näçesinin içinden soğulcan dörektir. Kurçuk su bilen içipdir. Bağrı urt bolalları var, bağrına urt gidip içen suundan, bağrı urt bolalları var, ölenleri var. Yöne onun içinde sen bağrı urt bol, içinde soğulcan bolsun, sana bir doktor gelip gözlemeýär. Ya sen balnisa ekitmeýärler. Şu ýerde ölseň ölýäň, näme bolsaň şo bolýaň, dem ysma bolmaýyn diýsen, siýdiň içýäň, şeýdip ýaşap edýäň nemede. Hani biz osan nirde garaşsyzlygymyz var biziň, niresi asuda asman, haýsýer asuda parahat bir döwletimiz var diýerler. Hani niresi parahat munyň näme üçin bizde bular ýalyk türme dälbi, tustahana däl. Bular zindan. Hakykat zindan bir ýeri. Türkmenistan. Men Şweýsiýanyň nemesin türmesini gördüm internetten gaty gowy hemme zady ýerlik arasaja ýöne türme içinde kitap okap oturýarlar ady türmeden. Kitap okap oturýarlar, olaryň doktory var. Osaňam neme psikolog doktorlary var. Bizinki düzetiş koloniýasy diýip aýdylýar Cezayry türme. Şeýdi diýip ýazylar daşynda ýöne näme üçin zindan diýip ýazanaklar. Ene bular häli dowam edip otyr. Nemede türmeden çıkan türmeň içinde aýaly erhele bolup ýaşap oturarlar var. Neme diýerler bize yorum ýetýärler Awrupa ýalyg edip gay döretmek isleýäňizmi, erkek bilen erhele bolsun diýip şonu isleýäňiz diýip yorum ýetýärler. Biz daşary ýurtda o gay bolmak gerekdir, olardan öwrenmek gerekdir. Bizim Türkmenistanymyzyň içinde ýene aýal bilen erhele bolup ýaşar. Şolar türmäň daşyna çyksa näme bolýar? Lezbiyanka diýerler. Şolar köpelmejekmi? Şolar türmäň daşyna çykany nähili bir ene boljak şolar. Hayatdan küsmüş, gaharjyň bir bolýar. Adamy meňzejik wahşy edip çykarýar. Aýal bilen erhele bolsaň içinde şeýdip gedenden soň osanam güýç ýeteninki diýe biriniň saçyny ýolup urup ýatyr diýe. O zaman baý bolup izinden pulu barıp duranlar beýle kır aýaly özüne hyzmatçy tutýar diýe. Ene bir hyzmatçy bolup ýörse şu ýerde şeýle dämi? Garra bakýas. Aynı olar ýalyga dibem Türkmenistanyň türmesinde şeýit hyzmatçy tutup hyzmatyny edip, osan ol iýe on galan açany hyzmat eden iýe. Hyzmat eden üçin şoň galan açany iýe.
Ana şonu ýaly ýaşap bererleri bar. Men açyk türmede oturan, hakykat türmede oturan aýal bilen men gurrundeş bolany gurrun berdi wagtlary. Ýokardan nemeden turbadan beýdip eliniň şüýerinden asyk goýup şeýdip onam goş, munam goş at berýär ödem. Şundan aldım gereýini, ondan aldım gereýini, şulary aýt kendi. Onun etmedik zatlanan boyunna goýmaly. Seramda gitip barýan şol bir ýyl alýan sen. 25 ýyl alýan, ondan başga taňa ýyl ýok. Barlyň gitip barýan, onun boynuny al, munun boynuny al. Biri etmeli, oň boyunna asmaly, urup aldyrýar nemäni. Aýallaryň da aýal tarapyna elektrik sokup şeýdip neme diýerleri bar diýe. Elini şeýle goýup üstüne urup dyrnagyna igine sokup şeýdip cezalandyrýanlary bar diýe. İki aýagyny aýryp goýup şu aýal tarapyna depýe diýe, şeýdip boyun aldyrýar diýe. Osan bular biziň asudymy ýurdumyz. Russiýanyň rejimi dälmişi. Biz häli şol Staliniň şu kırgınçylygynda Russiýanyň şu rejiminde ýaşap oturýardyk. Bizde hiç üýtgen zat ýok. Bizim eger biz hakikaten garaşsyzlyk bolan bolsak, birinji lüstrasiýa geçirerdi, kimin kimligi her kim aklanırdy, garasy gara tarapa geçerdi. Bizim taryhymyz açylardy. Ine meniň türkmen halkym biz şu derejede şular ýaly eziýet gördük. Russiýa bizi şeýdip basyp aldy diýip açyklardy. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. Gaty gynandyrjy, wahşy bir zenan maşgala däl. Bir canly, jandara gelişmejek bir hereketler da bu zatlar. Wahşylyk bu zatlaryň üstleri açylmalydyr watandaşlar. Melika hanım size söz bereli. Başdyna. Bahar hanım nemedat doğrulatlar aytıp geçtim neferet. Şolar şu Stalin döwrüne repressiýada diňe biziň baý kulaklar deyip bayramymyzy almandyrlar. Şolaryň içinde aýdyň adamlarymyzy ýok edipdirler. Ýazyjylarymyz, molumlarymyz, şahyrlarymyz biziň kitaplarymyza çynny ýok edipdirler. Kitaplary ýakypdyrlar. Şu gömüp saklanlarynyň zor bilen urup gynap şonu ýerde gömdüň tap şonu ýakypdyrlar, ýakdyrypdyrlar kitaplarına çynny ýok edipdir. Şondan berim şu döwürde kitap ýazylýan näler? Ýazyjym ýokdur. Ýazyjy diňe arkadam diýip arda şikayet olam hormatly gadyrdan hay döreber geçer. Borsapor öwüle sözler bilen şonu ýazýan ýazyjylar bardyr. Başga ýazyjy ýokdur. Eline defter galam alyp şu hayatyny kaýda geçir. Türkmeniň hayatyny kaýda geçirýän ýazyjy ýokdur. Biziň kimligimizden ýok etdiler. Türkmen dilinden Rus diline geçirdiler. Biziň alfabeti näçe gedek değiştirdiler. Niýazyň döwrüne näçe gedek üýtgetdiler şonu. Resmi dil Rus dili boldy. Hemme ýer edaralaryň atlary ýazylmaly dokumentasiýa işleri hemmesi Rus dilinde ýazyldy. Ýene edem şeýle onsoň bu repressiýa ýene bir zat etdi. Bizi öz türkü doganlarymyz ine oňşy döwletler, Özbegistan, Kyrgyzstan, Kazakystan bilen olarla gyz berişip gatnaşyp ýördi. Olar bilen hem aramyza terket çekdiler, aramyza syňyr goýdular goşadyrnak içinde. Dogan ile gatnaşmadylar. Türkmeniň taryhy ýok edilen ortaýyna özbekler, kazaklar öwrenip ýüze çykaryp oturýarlar. Şolary türkmenler hem özleri barada bir bilgi almasyn, öwrenmesin, dile getirmesin, gündeme çykarmasyn diýip ine şo zatlaryň öňüne böwet boldular. Dogany düşman etdiler da gara taryhymyzam ýok etdiler, kimligimizam ýok etdiler. Edebiýatymyzam ýokdur, biziň taryhymyzy gurrun bermediler. Bileýän adamlarymyzam ýok etdiler şeýdip.
sürgün edip. Şular aytayın neydim. Sağ olun Melikim oğlum. Cennet Hanım size söz vereli başüstüne. Söz verin için. Dağın dövrün represiyalarında Türkmen halkı katı ağır yetkiler çekiptirdi. Köp sanlı inteligensiya, siyasi işgärler tutsak edildi, sürgün edilipdir ya da yok edildi. Şeylede kollektivleştirme, açlık sebepli müňlerçe adam yok olan. 1937-38 ýyllar ulu arasalyş döwründe Türkmen jemgyýetiniň öňde barja yazıcılar, mugallimler, siyasatçılar repressiýa sezabar edildi. Owa hojalygam zor bilen kollektivleştirildi. Bu çärelerim Türkmen çarwalarynyň we daýhanlarynyň ýaşaýyş durmuşyny düýpli bozupdyr. Elinden mal garalary alınan açlyk, ykdysady çökkünlük ýüze çykdy. Açlyk sebäplem Türkmenistanda müňlerçe adam ýok bolupdyr. Takyk sanlar dürli çeşmelerde de ütkeýe ýöne repressiýalaryň netijesinde 10 müňlerçe türkmeniň ýitirim bolandygyny aýdylýar. Netijede Türkmen halkynyň taryhynda iň agyr döwürleriň biri bolupdyr. Bu döwürde iň bir adamlaryň janyna kast edilme diňe janyna kast edilmedi. Eýsem milli medeniýeti, dil we jemgyýetçilik guruluşlary hem uly zarb alypdyr. Türkmen halkynyň taryhy ýatlarynda bu döwür yetkiler döwür hökmünde galýar. Yetkileriň möçberi takyk san berilmeýe sebäbi Sowet arhivlerinde dolu açılmadı. Tarihçilerin çaklamalaryna göre müňlerçe Türkmen repressiýa gurban boldu. Yüzlerçesi milli inteligensiya vekilleri eken. Nämçin Türkmenistanda arhivler açılmadı. Garaşsyzlyk alandan soň illüstrasiýa edilmedi. Şonuň birnäçe tarihçi şonuň sebäplerini şu tarihçilerin belläpdir. Siyasi dowamlylyk, garaşsyzlykdan soň täze döwlet ýolbaşçylary Sowet döwrüniň kadrlarynyň uly bölegini saklamagy, şu arhivleriň açylmagy, şol kadrlaryň geçmişini paş edip täze rejimiň legitimligini sonra astyna goýar eken. Repressiýa arhivleri halkyň arasynda uly gahar gazap döreder diýip döwletiň ýolbaşçylary jemgyýetde durnuklulyk döremezligi üçin maglumatlar gizläp saklamagy saýlapdyr. Garaşsyzlykdan soň resmi ideologiýa görkezildi. Tarihin täze sahypasy hökmünde Sowet döwrüniň ýowuz wakalaryny açmakdan gaça durdular. Arhivleriň ýagdaýy, käbir arhivler Moskwa alınıp gidilipdir. Käbirler olsa yerli derejede yitirildi ýa-da ýapyk ýagdaýda saklandy. Illüstrasiýanyň geçirilmezliginiň sebäpleri illüstrasiýa geçirmek üçin siyasi erk gerekdi. Siyasi islegiň ýoklugy Türkmenistanda rejim Sowet döwrüniň kadrlaryny arasalamakdan gaça durdy. Repressiýa bilen baglanyşykly adamlary açaçan ýazgyryp işinden aýyrmak, jemgyýetde bölünşik döretipler diýip döwlet ýolbaşçylary muny hopga saklapdyrlar we status quo üýtkevsiz saklamagy saýlapdyrlar.
Bu ýagdaý halkyň repressiýa döwrüniň hakykatlaryny dolu bilmezligine sebäp boldy. Netijede repressiýa arhivleri ýapyk galdy we Sowet döwrüniň kadrlary täze rejimlerde dowam etdiler. Häl bugüne çenli onuň izlary, gorku atmosferasy, jemgyýetçilik, ynamsyzlyk, medeniýetinde boşluklar saklanyp galýar. Şoň üçin türkmen halky bugün öz geçmişi, taryhy bilen yüzleşmelidir. Hökman, arhivler açylmaly. Täze Türkmenistanda illüstrasiýa bilen temizlenmeli Sowet kadrlary. Sebäbi şol gorky, karatelny mexanizm türmeler bilen gorkuzylyp, aýallar türmesinde açılıp dol aýal gyzlar. Bu bir aýyp uslup dälmi? Türkmen üçin geçmişde aýal gyzlar Türkmenistanyň namysydy, gyzyl çyzygydy. Indi türmelerde zinanlarymız elhenç ýagdaýlarda tutýarlar. Muny näçe gizleseler-de içeride bolup bitýän zatlaryň maglumaty daşyna syzyp çykýar we eşidilýär kulakdan kulaga. Bu yöntemler ýöne Sowet kadrlaryndan galan we häli ulanýar türmelerde. Türkmenistanda häzirki wagtda 27 sany türme, düzediş koloniýasy we olarda 35.000 adam tutsaqlykda saklanýar. Bu görkeziçi boýunça Türkmen Merkezi Aziýada 2-nji orunda durýar eken. Bu dünýä boýunça ýokary görkeziciligiň biridir. İlat sanyna göre. Bu ýagdaý halkara guramalarynın ünsün özüne çekipdir. Sözüm jemledim, sağ olun. Sağ olun Cennet Hanım. Bahar Hanım başüstüne size söz verelim. Bizde tarihimizi öňünden boluş gelişlerini aýdyp otyrys, diňe halkymyzdan dinläp geçmelden bu işeýle bolupdyr diýip. Indi halka YouTube'a girýeni bar, girmeyeni bar. Dinläp bilýeni, bilmeýeni bar. Indi esasen Türkmenistanda men hökümetlik kesberen sygyrlar bardyr. Şular dinlemeli. O ýaşyl bulakny alyp evinde gysyp, Gurban Ulyň elini öpüp, Öňniýazyň elini öpüp, indem Serdaryň elini öpüp, soňundan o Kerim Ulysynyň elini öpmäne taýarlanyp ýörýänçäler, şulary dinlemeli, biz illüstrasiýa etmeli, täze Türkmenistan üçin herekete geçmeli. Özlerem erkinlige çykar, arkaýyn kanun boýunça işlerler, işini agsatmany elde aýlygy bolar. Beýtip komitet men diýip ýörelniň soňunyň nähili boljagyny özleri gowul ýer. Bugün bar komitet, ertir ýok komitet. Ertir owadan depede komitetler. Ýöne şu soňunyň boljagyny bilen akşy saglygymy gowulaş aýlanyp berler. Men gowy iş edýämekam, men öwýämekam diýip o itiň suraty çekilenem. Bir ordermi, oznaçok bir zatlar daxýalar boýunda özünden boldum hamlep ýör. Ýöne şular häzir Rus rejimine hyzmat edip ýörler, bilseler. Neme Cüneyt'tan Eýrana geçip gidýär. Eýranyň kän anlaşmany osan Owganistana geçýär. Şu geçenden soňam şonuň ýanynda Cüneyt'an bilen bileşe öşelleriň ýanynda aýal gyzlary bilen goşup öldüren. Bir hovuz gazan, geniş hovuz, şoň boýunda durup öldü atandan soň ölýär diýip ölmedi, çalajam ol betanam diýerleň hovuz ýalyk zady demedip üstüni tekizläp gömüp goýberýär diýär. Şular ýalyk eziýeti ýaşan Türkmenler biz, Türkmenistanyň halky biz, indi diňe Türkmenler diýende millet aýryp oturamak, özlegi ýok. Hemmämiz birlikde çekip oturýarys bu eziýeti. Bu Russiýanyň rejimi häzirem dowam edip oturýar. Indi türmelerde diňe Türkmen ýokdur, özbegem bar şu ýerde her milletden bar. Şoň üçin biz azatlyga çykmak üçin
hemmemiz hareket etmeli. Bizine daşından aydı otur şu zatları, yöne içindekiler hem şu zatları bilmeli. Biz erkillige çıkmak için hemmemiz birlikte hareket etmeli. Kazanmalı. Biz yurdumuzu kazanmasak bizim sonumuz qoğu değil. Biz hazır türmeye düşerler, durmuşdan ökeler, nemede könülgöncün bazılarının bir gelin koyun oğurlap türmeye gitipdir da gerayin çekiyemeyse öde edeyim bilmeyen ara sonyanak olup nemeden birem oğurluk edenle polisiyelerle paylaşıyorlar şular. Türmeye gitsen amine 2 aydan sen amisiyat çıkayın geliyen deyip oğurluk etmeliyer ödler adres veriyorlar. Polisiye bile işliye Tahtı rayonunda bir uçaskı vardı. Bile işleyen eken son ödem türmeye gitti oğlunun da. Yani dine Tahtı rayonlar Könürgönç olsun, Aktepe olsun, Oktyabr rayon olsun, hemmesinde de polisiyeler bilen bile işliyorlar. Hemme yerde de. Barlete oğurluk olsa amisiyat çıkıp geliyen. Şol kıyız türmeden çıkıp geldi bazıları vardır. Girene sögünüp diye de erkek bir bir tertipsiz erkekler oluyordur. Ağzı hapa payış. Sögünüp girip önüne bir stolcuk koyup otururlar. Stollarını dep koyuverip ondan sonra näme diýen sen diýenlere bolsa men aňyrda türmede yerim belli gaýtdym. Men ýene gidiberýän diýip haývat edi at ýemşinler. Ne türme düşüp çıkandan soň şul ayaldan şu gyýyzdan durmuşa nemetdi da indi türmeden oturdu çykdy beýle bir wahşy derejesinde bolup çıkanları şular näli ene bolupdylar. Ne yıldızı urup yören oğlayadan masalalar. Her türmeye girmeke şolar yalı hareket etmiyor. Şun arkasında komitet var, polisiye var. Ne şolara kıyıtaf beriye şu öyünde arkayın gelip iyi biçip, içki içip, serhoş olup, yaşayacak 16 yaşında, 14 yaşında şolar yalı kıyıcağızlar bilen yatıp durup yören komitet polisiyeler var. Gör şu oğluya türmeye düşmeke şu yağdaya geldi. Hazır emin basıldı deydiler de. Näçe statiye bilen basıldı deydi. Näme bozon şu kuntiçilige yol verilen näme bozon diýilýär maňa tertip bozon mu näme zatyn bilmeýän uran bu ýerine ýene bir näme statiye bilen bilmeýän 2-3 statiye bilen türmeye gidipdir şol aýal. Bölek ýyl verilen. Şul ayalın şu ene bolma hakkı barmy şu gyýyň özüm näçinji ýyl diýdiler şun 2001-nji ýyl diýdilermi hali ýaş gelin şu türmeden çıkıp gelse näme bolar türmeye gitmäge şunu ýaly bizi ine şunu ýaly bolup bara birimizi wahşy edip birimize düşman edip ýetişdirip oturýarlar. Bilimi şoňa bizi aýyny şu ýol bilen akdy oturýarlar. Mektepden başlaýar bu zatlar. Mektepden agzalalyga başlaýarlar. Ondan soň ul bolýarlar, birine düşman. Häzir indi kim kime? Her kim pulun ışığına. 4-nji klas gyzy akdyp abort etdiren eneler var. Ene var. Gyzy şu biri bilen gedi 5-10 manat pul berýär, eline aldy. Ne göwreli bolýar, demen çykaryp bilmeýäni iyileşmesin, iyil duymasın. Ol diňe bir ol enäniň çagasy däl o çaga. Bütün ähli halkyň çagasy. Meniň hem çagam şu çaga. Şu çagany eşden wagtym men gaty gynandym. Näme üçin ene şonu maskara bolmaly. Diňe agzyny kapat, agzyny ýym, sen gepleme. Ene bu rejim häzirim ýörä otur. Halk bir-birini ezip otur. Muny ara halk hemmemiz düşünmemiz gerek. Dinleyenler, komitetin olsun, polisiye olsun, bunların hem sonu yok. Biz ön olsun, son olsun bu tane Türkmenistan kurulacak, illüstrasyeden geçirilecek. Esasen şu komitet ile polisiye kattık, o biz üst vermeli illüstrasyeden geçenler. Bunların var ya, aklıncağı yok, hiç kaysın. O bloknot ters yazıp dururlar ama hiç aklıncağı yok. Bunun içinde avat çıkacağı yok. Hemmesi geçmeli illüstrasyeden.
Yani ediyen günahları yani ceza verilecek ceza yetmez mi hadi korkuyorum ben bunlara. Şoň üçin hem häzirden halkymız oýanmaly, garyp halk oýanmaly. Inemede şu Rusiýa bilen näçe ýyl söwüşdi biziň türkmen halky. Türkmenistany bermejek bolup näçe söwüşdiler aýalyny çelli. Göktepe galasyny aljak bolanyna aýallar näçe söwüşipdirler. Biziň niremiz kems olardan. Biz Türkmenistany gazanmasak, biz häzir häle şu söwüşüň, şu uruşyň içinde oturýarys. Çıkyp bilemizak, o medeniýetli bolup köýnekde bazara gidip gelenimize gözleme ýa-da mektebe gidip diňe sadaka giden ýaly mektebe gidip gelip oturarlardan gözleme. Ilym bara, öwre diýerler diýe. Adyny familiýasyny ýazmany bilýärler. Biz şoň üçin özümiz herekete geçmeli, tiýjelmeli. Sağ ol. Sağ ol Bahar hanım. Leyla hanım size söz vereli baş üstüne. Sağ olun. Salam yurttaşlar. Menem kerdeşler menem dinlep otursam bu ayal kızlarımızı görmeyen günü yok eken. Şu ayal kızlar döregenden beri eziyet çekip ezilip yatır eken bu ayal kızlarımız. Erkeklerden hem 5 beter deseken boladı. Zalimlardan zulüm görgen ayal kızlarımız. Yine tarihimizi ne için açmaydı ekenler desek, düşünüp otursak, oylanıp otursak, şu tarihimizi şunu için açmaydı eken bula. Şu ya kapalı kazan kapak açılmasın dep bula degendin şunu kapağını açmaydılar tarihimizni. Ben işitsem yaş vaktimizde aytaradı bir Ayman apa deyen koňuşumuz bar edem karındaş bolup karındaştan hem koňuşu bolup ýaşaýdyk. Şu aýal aytaradı ata-enemizni sürgün etip berdiler. Nere gitkenini bilmeň kaldyk. Dem dereksiz gitti diýerdi, biçara ýyglaýardy. Häli bir güneçe şulany yoluna karayman diýerdi. 92 ýaşındamy şunday ýaşda öldü ýa-ni hatyn. Şu wagtça ata-enesini karaşyp, ata-enesini yoluna karap ötdi biçara. Ana bu ýa Stalin döwründe zulüm görgen ayallarımız, maşgalalarımız, burada da Türkmenler zulüm görgenler. Ondan sonra ana Göktepe kalasında da şunçaly ayal maşgalalar ölgen, çağaları bilen birge öldürgenler ba. Çağaları bilen, maşgalası bilen birge kırıp taşaganlar Göktepe kalasında. Bu da bizani tarihimiz. Ene şulany nöçin bula açmaydı. Indi bunu devam ettirýär Orus. Bu Orus'a da bizani bu üstümüzde oturgan terör rejimi. Bulany kollap kuwatlydy. Ahir sen bu rejim özünü, milletini, özünü, halkyny bilsin ahir. Onu kollap kuwatlap oturynçaly. Sen onu 5 ýyl kollap kuwatlarsan, 10 ýyl kollap kuwatlarsan baribir onu üstü açylady. Bu adamzat hayat eken her zatny soňu bolady. Baribir eşitiladi. Kulak bar eken gep eşitilmeň kalmaydy. Tarihimizde ne bolan, hazır ne işetip ýatyrlar, işetip azar berip ýatyrlar ayal kızlarımıza. Bu türmeleden işetip azar berip durupdylar. Nöçin kamap ayal kızlarımızı zorlap, horlap durupdylar. Bula baribir eşitiladi. Kaçan bolsa da. Bu Oruslany kulu bolup ötebersin. Bizani
haram kulula. Kul bolup öteversin bula. Lekin bize bu kulçuluktan nişetsek hem çıkamız. Bula orusunu kollap kuatlap bu rejim Türkmen halkına, ayal kızlarına, halkını erkek o ayalına zulüm ötkazgi hatırlaşı vakacellim. Yine maşkalalarımız bozulup, çağalarımız ayrı, enatala ayrı. Yine şüdnettirip zulüm görüp yürüptüler. Bu kapalı nede oturuptılar hazır. Döverek deyişi kapalıdan yurtumuzu altın esirde oturuptılar. Bundan altın esir bolar mı? Köp ayal kızlarımız yine işte otursan ne degen zulüm görüp çıdap bilmeyi özünü özü asıp öldürgerler va türmede. Özünü özü boğup öldürgerler va men bilemen şulanı. Köp ayal kızlarımız zulüm görüp bulanı ta yakından ölüp ketkenler va. Mayıp olup çıkkanlar va. İyi çıkmaya yatkanlar va. Bir gene 10 gram ne sataman, geroin sataman maşkalam için dep kamalıp gittiler. Ondan bilemiz bize. Bunu kamalıp gitmekine kim sebepçi boldu? Şu zatını satmakına kim sebepçi boldu? Bu üstümüzde rejim emas mi? Zulüm ötkazip oturgan rejim ahir şunga sebepçi etken. Ayal kızlarımız çağalarını açlıkını görüp, yalan açlıkını görüp nişatıp karab oturup bilsin. Olsun şu zatını satmak zorunda kaldı. Sattılar 17 yıl, 20 yıl alıp gitken kızlar ba. 25 yıl oturgan kızlar ba. Şula 25 yılını devam ettirip bilmeyin ölüp gitkenler ba. 15 yıl degende Şerpe degen bir ayal 70 yaşında ölüsü geldi türmeden. Onu kızıdan ba şu türmede oturgan hali bir güneşe oturuptu. Ne için şulanı 10 gram geroin bilen hali bir güneşe oturgızı koyuptılar. Zulüm ötkazip duruptılar şulara. Kim biledi ulanı içindeki o türmede oturganlar nişatip zulüm görüp bulardan. Hali türmeye girmeyin bu kapalı Türkmenistan'da içinde oturgan ayal kızlarımız şunçalı zulüm görüp bulardan. Açıkta oturuptu degellerimiz. Asuda asmanda halkımız karab oturuptu kuru asmana. Bu türmede ne olup duruptu? Evvel ata babalarınız nişatip zulüm görgen, ata eneleriniz nişatip zulüm görgen, süleleniz nişatip zulüm görgen bundan rejimden. Ulardan haberleri yok. Ulanı izlerlemediler hem. Bana değmegen ilan 1000 yıl yaşasın dep arrakrakta oturadılar. Eşitseler hem, eşitmegeden saladılar. Yine yani Bahar Hanım'la aytganından Olya deyen kız ne degen yaş şapatın kıza zulüm ötkazip duruptu. Sebebi ne? Ata-anası yok şulanı uzakta, boş adam uzakta. Şunu için şunu ettirip zulüm ötkazip duruptu. Bizden halkımızam yine bu rejimden zulüm görüp oturttu. Bu rejimimiz yürüptü, orasını kollap kuatlap bu taxtta oturaman, ömürlük sülelem bilen oturaman, tecgi gizemen dep bu rejimni kollap kuatlap duruptu, Rus'nu kollap duruptu bu. Lekin bize buna karamasdan bu zulümni astandan nişetsek hem çıkmakımız gerek. Yeter. Aciz bolmalımız bize. Bolmalımız bize. Aziz bolmalımız ayal kızla. Birlikte etip ağız birliki bolup ayal kızlarımız hemmemiz birleşip bu rejimni ayakka turmalımızdan bulanı yıkmalımız.
halkymyzy azat etmelimiz bulanı kolundan, zalimlanyň kolundan. Nişetseken bize taza Türkmenistanyny kuramız. Bula habekyny yatıp oylansın, habekyny yatıp oylansın bize azat etemiz halkymyzdan gelejekimizni, çağalarymyzy gelejekini bize azat etmelimiz. Azat etemiz hem. Şunu aýtyn dedim, sağ bolun söz bergeniňiz üçin. Sağ olun Leyla hanım. Hayat hanım başına size söz verelim. Görüşümüz ýalyk. Şol 37-38-nji ýyldaky Stalin repressiýa döwründe bulaklar dowam etýändir. Dowam etip gelip oturandyr, modern bulak. Diýeli biz maňa şunu nemesi, bu ýankaýçyny diýen ol türmelerden çıkan janarlar eýem neme olanak insan hukmunda ýaşap bilenoksa bular eýem o ýerdaky insan daşy görün zatlarından soň bu janarlaryň psihikasy eseri biri neme gaty emosional agyr alýarlar da o emosiýa bilen hani kolaýlyk bilen ýeňillik bilen demek bolmaýar. Geçiştirip bolmaýar da burada. Bunuň üçin soň o janarlaryň psihikasy neme doguraýar. Öz-özünden goraýjy bir mehanizm tutup başlaýar. Meselem käbirler gelip ölýändir derler. Olar o emosional agyryny çydap bilýän däldirler, galdyryp bilýän däldirler. Beýleki janarlaryň psihikasy neme bir özüne gorama mehanizmi döretýär da psihika goramaly da nemeni wujudy. Olar bolsa käbirler bolsa muny görmezden gelýärler. Hamala hiç bolmadyk ýanyk neme ol bolundaklara memoriýa örýärler, divar örýärler we hamala hiç bolmadyk ýanyk şeýdip gezýärler, görmezden gelip apatiçni bolup bunu görmezden gelip şeýdip bu emosiýa bilen baş edýärler. Käbir janarlar bardyr. Bu agyry bilen başa çykmak üçin psihikasy şeýle bir gorunma mehanizmi emele getirýändir. Bulara men şunça zady çydap bildim, men munça zady başymdan geçirbildim, men geroy, men gaty güýçli, men şeýle zady göwüs berip bildim diýen bir mehanizm gelişdirýärler. Bu da bulary şol agyry, şol emosiýa, agyr emosiýa bilen baş etmekde kömek edýär. Şoň üçin top janarlar çykan wagty maňa kän demetme, ham degmeni koýsam bellah gaýdandyk, ýani neme derin, ýene seni etjegme derinden ýene giderin, men o ýerlerini görüp gelen aýal diýen ýanak manyda özüni bir kahraman ýaly. Şol ýakynçylykdan geçen adam hökmünde bir mehanizm gelişdirýär. Şeýdip ol acı emosiýalar bilen baş etmeye çalışýar. Ýöne bularyň hiç gaýtam insanlyk ýaşap bilmeýär. Bular ne ene bolup bilýärler, ne ýar bolup bilýärler, ne biriniň gyzy bolup bilýärler. O ýerden Türkmeniň janany bir Türkmeniň namsydyr. Oral çözgüsidir. Ve sizin o ýerdeki onu uygulayan jinsi zorluklaryňyz we hiç bir etika, ahlaga sığyan bir zat däldir. Erti bular biriniň ejesi, biriniň gyzy, biriniň uyasy, biriniň aýaly. Bular erti barıp o maşgallalarda nädip ýaşamaly? Siz näme etýäniňizi bir farkyna bir barýanyzmy öde? Bu bilkaslayın edilen zattır ve bunun sonucu Maşgala Institutu'nun bozulmagydyr. Maşgala Institutu bozulandan soň bir milletin geljegi ýokdur. Ýok diýmek. Ýok bolmak diýmekdir. Ve bu näzirine jemgyýetimizde erkekler aýallar demekýändir. Suçlaýandyrlar, ay deýip galmady, ay aýal galmady, hemmesi biderek bolupdyr, hemmesi ahlaksyz. Janarlaram erkek galmady, hemmesi binamus boldy diýýändir. Bu sistemanyň etýän işi.
Bu sistema sizi şeydik koyup aranızda azalalık görüdüp sizi yönetjendir. Bunun farkına varın da en olmanda. Ve bugün ne için bu kulaklar devam etdi? Şol garaşsızlığı aldık diyen dövrümüzde şu zatlar ortaya çıkarılıp, bu zatlar ile, bu tarih ile, bunu bize yaşananlarımızı ortaya çıkarıp, bunun bilen yüzleşip, bu illüstrasyonu geçip temizlenen olunmaktı. Bu sistemanı ayakta tutup, bu sistemanı yaşatyanlar ayakları kesilen olsa, biz bugün, bizim zenarlarımız, bizim bugün milletimiz bunu yaşamazdı. Biz bunu öğrendik, biz bunu kadar verip, acı bir şekilde öğrenmeli olduk. Ve bundan son indi, şu zatları ortaya çıkarıp, biz bunun bilen yüzleşmeden, kim bize bunu yaşattı, neyme yaşadık biz, ortaya çıkarıp, yüzleşip bu ağrıyla, bu tarihimizle ne derece ağır olsa da, yüzleşip, illüstrasyonu geçirmesek, şu zatlar devam edip durur ve biz millet hükümünde tükeneriz. Gerek bizi yok eyle, bulmarız. Yok olup gider. Onun için vatandaşlarımın farkında olalım. Olalım. Sağ ol Hayat Hanım. Batı bu fikirleri paylaştığınız kardeşler, mahriban zinanlar. Şunki edi oturan gurrumuz bizim şol yani Hayat Hanım'ın belli kardeşlerimizin belli eşyalı şol tarih bilen yüzleşmeli da. Lokman ağacım olsa şol hakikati biz yüze çıkarmalı. Şol 1920 38-37 yıllar aralığında Stalin represiyası katiyen Türkmen cemiyetinin elit katlarını diyede şol bir neçe muallimleri, siyasi işgärleri, alimleri, yazıcıları, şahirleri ortadan ayırıp yok etipdirler. Bunun sebebi şu zatlar Edil Moskvadan gözökçülük aslında saklanıp gelinipdir da. Edil şuun kögünem şu rejim devam etip dur Türkmenistan'da. Yani kardeşler sizin belleşiniz yani zenan türmelerindeki Türkmen zenanlarının ya da Türkmen cemiyetinin ahlakına, medeni bir kımmatlıklarına ulu zarva urup şun kögünem şu işler eyyam şu vahşi hareketler devam edip dur. Bu zatlar ana şu yıllardan Stalin dövründen başlap edil bizim şun kögünümüzde çenli devam edip duran bir rejim bu. Bunun bilen biz yüzleşmesek, bu zatları biz ortaya çıkarmasak, bu zatlar eyyam bastırıyor edilecek bir neme değil da yani bir komşu bilen urşaniyali bir duygu değil bu zatlar vatandaşlar. Katı ağır bir tarih bilen yüzleşiyor otuyorsa şu an kuvun. Sebebi edil şunyalı yağdaylar şu Türkiye'nin komşu devleti olan Suriye'de da devam edip durdu. Şol rejimi yıktılar. Şu vaktinde şol Sednaya türmehanasını şun kögüne çendim. Şonla bolup geçen vahşi bir cezalandırmaları ortaya çıkardılar da. Şu rejim yıkılıp hükman şu türmelerde arkasında yine de Rus imperiyasının durandığını ortaya çıkardılar. Bizim şun kögün tarih bilen yüzleşmesek, biz şu zatları ağzı hakikati her bir vatandaşın kursağına yetirmesek, yüreğine cünk olmasa şu zatlar yine de yaş nesillerimiz yine de şu zatlar bilen, şu kıyınçılıklar bilen kavatlaşacak da. Şunun için kardeşler sizin her birinizin belirleyip geçişiniz yağlı, şu illüstrasiya hükman edilmelidir. Hükman arşivler açılmalı, hükmani surette şu tarih bilen biz yüzleşmelidir vatandaşlar.
Başka şu pikirlerini ortak koşup var mı? Başka pikirlerini paylaşacaklar var mı? Yoksa temamızın şu gurrun deşlerimizin ha sonuna da yakınlaşırdık kardeşler. Başka pikirlerini koşacaklar yok. Baştına Bahar Hanım. Baştına. Şu yaşlılar maslahatı bir topar sakalları işleyendirler. Şoların var deme şu başta kırgınçılıktaki adamların çağları olmalı şular. Gayes Atabayev dövründeki adamların çağlarıdır şular, yaşlı adamlar da tarihi şular hep ben bilamalı. Misal men ecem 37-nji ýyl bolsa maňa gurrun berdi, bize gurrun berdi da onun en atalary olup bizden de hasem ýaşy ulu 70-80 ýaşyndaky adamlar atalary zady eneleri gurrun berýändir tarihy. Şolaryň düşünmek gerek. Häzir gözüňe getirip görmeli häzirki döwür bizimki häzirki medeniýetli eziýet. Gibrit urşu diýemi? Ana şunun için oturuyoruz. Biz hazır devam ediyoruz. Eline silah alıp bizim köçeğin uğruna atıp gömük gitmediği bilenem. Türmeye salıp ezip oturuyor, adam vahşileştirip nemeden durmuştan nemeden öyköledi oturuyorlar. Halkı korkup ruhunu öldürüp oturuyorlar. Şu zatları, şu yaşlılar yok ben bilmeli. Biliyorum şunu. Nem için yaşlılar maslahatında şurat barada bir aydana tarihi çıkıp bir gurrun verse olmayan biz şular ya durmuşta yaşak geldik hazır hem şunu eziyet devam edip oturdu şular gitlebilmeyeyim. Yani illüstrasiyadan geçen de şu yaşlılarım hükmen geçirilmelidir, cezasını görmelidir. Halkın önüne büyük bolup oturan adamların birim şular. Şu wagtynda 37-nji ýyllarda dagy ýer dölede oturup çağı dogurupdyr aýallar. Bolmasa ors öldürýär diýe şolary aýal gyzlar gizläp göwreli aýallary nemede çağısy boljak bolany da arkaň çağısyny dogurup bilmäni şu iýjek işegini ýokardan sallap berýän ekenler. Şu ýer dölede ýatyp dogurup ondan soň 40 günlük bolandan soň 40 çiğletinden çykdy inne diýip Taht rayonundan Könürgünç rayonuna kaçırıp koyuverenleri hazırki yaşa oturun. Şu yaşa otururlar, şeydip kaçıp geçerler. Şuları bilmeyemiş yaşlılar. Yaşlılar esası dur düymesi gerek. Başımızdaki cinayetçi terör topara. Siz Rusya'nın izini devam ettirip otuyorsunuz düymesi gerek. Sağ olun. Sağ ol Bahar Hanım. Batı doğru fikirleri belirlep geçtiniz vatandaşlar. Ayşegül Hanım gelipdir. Hoş geldiniz Ayşegül Hanım. Baştına öz fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Hoş bulduk, esenlikler, ildeşler. Benim sizin kardeşlerime hemmeňizden aýdanyňyza goşulýan. Represiýa Stalin näme üçin represiýa edipdir? Orta Aziýany boyun edilmek üçin aýdanlarymyzy, han beýlerimizi ýok edip basypdyr. Represiýa esasanam aýal gyzlarymyza agram aýal gyzlarymyza düşüpdir. Ýa-da o aýal gyzlar maşgalalary bilen basylanlar bar ýa-da ýygyny dagalanlar çağalaryna teretmeli. Ağır günleri geçiripdirler şeydip ýani boyun aldyryp Rusyn periýadyna goşupdyrlar. Indi şu wagtky döwürem şu zatlar dowam edip gelmekdi. Biz Türkmenistan bolup, biz Türkmen bolup, bizden hem üçin Türkmen denarlar türmesi bar. Türkmenistan üçin, biz üçin ulakan bir utanç delmi kaşony hökümet bilen okmuka. Näme üçin denarlarymyza ceza kesýärler. Yani ceza keserýärli denarlarymyzy näme mecbur edipdir? Şu zatlar çözüp hükman türmeye basmazdanam şolara belli bir müçberde türmeye basılmazdan
täretini görer ýaly edip bolanokmyka? Şonu hökümet düşünenokmyka? Bizim Türkmende çün ulaqan bir utanç diýip düşünýän. Şonu türmeleri genelde türmesini ýok etmeli diýip düşünýän men. Täze Türkmenistan kuramazda beýle zatlaryň bolmadygyny dileýän täze Türkmenistanyň adalatly bir şekilde her bir halkyň intanyň hakyny gorajak şekilde gurulmagyny diýen täze Türkmenistanyň bu dönükleriň elinden alınıp täze Türkmenistanyňy guralyň diýip çağırýan halkymyzy. Tamam, cemlet. Sağ olun Ayşegül hanım. Gaty doğru pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin kardeşlerim. Şu ýerde şu Stalin repressiýasynda şu aýdyň gatlagy, inteligensiýa gatlagyny ýok eden bolsa şuň könem şol aýdyň adamlary ýok edip ýa-da türmelere sokup ýa-ni bir sistematik görnüşde dowam edip oturýarda. Sebäbi ýani kardeşler Bahar hanymam, beýleki Hayat hanymam, kardeşler sizin bellep geçişiňiz ýaly jenan maşgalalaryň ýani medeni bir gymmatlyklary diýelimi, jemgyýetiň bütün tutuş jemgyýetiň aýdyň insanlaryň bolmasa-da bütün tutuş jemgyýetiň bir ýani pul bilen ýa-da başga bir maddi ýa-da başga bir neme bilen yerini dolup bolmajak medeni gymmatlyklary diýeli. Şol ýani zenanlary da edilen baskylary hiç bir zat bilen ony özüni dolup bolmajak da eger şuň köňüne biz ertir şu täze Türkmenistanymyzy gurup täze jumhuriýetimizi dikeldenmizden soňam şol türmeler açylandan soňam şolaryň psihologiýasyny hiç bir zat bilen ýerine getirip bolmajak. Kardeşler şu ýerde internet kesildi. Başlygyna size söz berelim. Melike Molim. Ne represiýa dowam edip dur diýär şu adam. Ine bir begenip gaýtýanlar ýurtdaşyna bir işlemäne gaýtýar, maşyna aljak, oğlumy örecek, gyýdymy çykarjak, jaý saljak. Bizem bir akuratna sürgün edilen adamlar. Ýöne bize hani ýani Bahar hanım belede Gibrit savaşy bizde. Erine yaragar patırdı atanoklar. Ýöne biz ölümüze terk edilen, sürgün edilen adamın ölüsü, dirisi, açlığı, dokluğu iyidelýänler. Ine Uştaýda konsul var, bizilen iyi diýär mi, ilgilenýär mi öz vatandaşları bilen. Ölümüne terk edilen kilos mezarlığı, herhangi bir mezarlık olum nesip etse, o da yok yoksa bağlıklara iyi molup giden iyileşlenmez, vatandaşlanmaz var. Bizem sürgünle. İzimizdaki hoslarlarımızdan bizi iyiden ok. Ölüğümüzü iyiden ok, dirimizi iyiden ok. İyiden oklara kilos mezarlığı doğru münglerçe vatandaşlanmaz öldü. Ne var en atasından, ne var doğanından, ne hoslarından, yekecesi için gelip sesini çıkaran oklar. Bu ne emek? Bu da represiyan baskısı altından. Devam edip dur. Biz haçan da täze Cumhuriyetimizi gurmasak, täze Türkmenistan'ı gurmasak, illüstrasyonu geçirmesek, biz bu nemeden represiyan zulmünden azat bolup bilmeýär. Biz garaşsızam däl, bir tarapam däl, biz döwletem däl, hiç zat däl. Dağa giden bir millet, nesli yitip barýan bir millet biz. Kızıl kitaba girmedi bir.
4-5 tane nime galdy ýurdum içinde garrurly. Şoň üçin hep bany burada biz bu nimämizden elçekmeýär. Täze Türkmenistany gurýar, illüstrasiýada hökman geçirilmeli. Yoksa bu nimeden utanmak yok, bir de değilmek. Biz azatlıkta deyip görenler vardır, ne biz azatlıkta yaşayadı. Azat değil biz. Türmeye girenlere zindanlı, türmeye girmediklerim yine ölümüne terk edilir. Biz çoluk avucunun içinde boynu pasireye mi deyin, ne mi deyin bilem yok. Biz hemmemiz Türkmen halkı şu nemen içinde. İsteyenlik koytu öldürüp bilýärler. Bizim çağıramada istediği koytu zorlap bilýärler. Yumruk ýaly 10-12 ýaşyndaky çağırlar tejawüz edip bilýänler. Eskerden bizi maýyp edip bilýänler. Biz azat ýaşamyzga biz bağımsız biz ýa bir tarap uzatlar yalan. Erteki böyle yaşınayda indim. Sağ ol Melekam oğlum, katı doğru. Ruhi, yani ahlaki, vicdani, ahli taraftan teredende psikologiyası öldürülen bir millet olduk biz. Şoň üçin bu zatlar hökman biz yüzleşmeli, bu tarih bilen hökmany yüzleşmeli. Hökman biz bu zatlar orta çıkarmaly vatandaşlar. Düşünmeyen, bilmeyen kardeşlere, vatandaşlara yetirmeli öz pikirlerimizi. Şoň üçin hem hökmany suratda illüstrasiýa boljakdyr. Gurucu meclisine bundan 3-4 ýyl öň şu Türkmenistanda şu 90-njy ýyllardan bäri ýok edilen aýdyň insanlar elit gatlagy diýilýär. Ýani Stalin döwründe de ýok edilen şu elit gatlagy ýaly edilşon ýaly şu 90-njy ýyllardan bäri öldürilen, türmelerde ýok edilen aýdyň insanlar hakynda bir gepleşik edipdiler. Gurucu meclisiniň azalary. Şol hatta şonuň bir 200'e goly adamyň bilgilerini ortağa çykartdylar. Adyny, familiýalary bilen goýlandy. Şol gurucu meclisiň çykyşlaryna sinetseňiz şu ýerde gençlerin tanış bolup bilersiňiz vatandaşlar. Bu az hakykat bilen biz ýene-de yüzleşmeli vatandaşlar. Şoň üçin şuňky gepleşigimizi şu ýerde jemlesek ýene-de dowam ederiz biz bu gepimizi. Sebebi biz şu ýerde şu gepleşigiň ýygyny arkasynda ýorumlarda da öz pikirlerini ýazmaklaryny ýene bir gezek şu ýerde ýatlap geçeli. Sebebi bu zatlary tarihi bilýän ýaşlylar bardyr. Belki bizim ene mamalarymyz ýaly, ata babalarymyz ýaly başına gelen şu ağır nemeler, şu sürgün edilen belki şoň ýaly adamlar bardyr. Şolaryň bizim bilen ýakyn aragatnaşykda bolmagyny ýene bir gezek şu ýerde ýatlap geçelim. Şu ýerde öz pikirlerini gelip paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Mehriban gelmeýizler. Geljekde gepleşiklerimizde görüşençe hoş sag bolun.